Hudaý Taala Rahimun, Kerimun, Hayyun. Hudaý Taala mehriban, utancan, rahimli. En yerfa ileyhi yedeyhi thumme la yad'a fihima hayra. Bendesi ikilin götürüp Hudaya hudavanda mana falan zady bir, falan zady sowmen başımdan, falan işim oňsun, ya her näme dua bolsun. İkilin götürüp can Hudaý diýip duqa, Hudaý aýdypdyr men utanýan diýipdir. Bennemş ikilin götürüp menden şeýtdirip dilawatyqa, ikilin boş vermäge men utanýan diýipdir Hudaý Taala. Rasulullah aýdam dedi. Oham şeýtdirip Hudaý Taala aýdanna ferişteli aýtjak ilahana leyse lizalika ehlun bi ehlin. Hudaýa biz senden dua etip duran benden utanor ýaly adam däl kibi. Bir günahkar adam diýip ferişteli aýtjak diýe. Ola kon kepa. Hudaý Taala aýdywati benden menden dilawatyqa men utanýan diýip. Oham ferişteler aýtjak Hudaýa bir utanor ýaly adam däki. Bir günahkar adam. Hudaýyň buyrugy bilen işi ýok, Rasulullahyň sünneti bilen işi ýok. Emma şima hal çyny bilen ýalwarywati, ikilin götür. Hudaý Taala näme diýjek? Feriştelem, men geçýän Hudaýdyr. Şaýat boluň şoň günahlerini geçtim diýip aýtjak. Hazreti Sa'diň aýdýanyşy, kulagyň ger, gözüň aç. Kerem binu lütfü perverdegar, günah bende kerde ast, u şermsar, subhanallah. Ey musulman, Hudaýyň lütfüni gör, günäni bende edipdir. Hudaý men utanýan diýeti. Biz utanmalla ýoksa, kerem binu lütfü perverdegar, binnidik da. Kerem binu lütfü perverdegar, Hudaýyň lütfüni gör, günah bende kerde ast, u şermsar. Günäni bende edipdir. Hudaý men utanýan diýeti. Nägat bir haya benne bolýar. Hudaý men utanýan diýipdir bir. İkilenjisi şerti var. Doga ýanqyn içine girjek bolsak, haýsy? Hoşlukda Hudaýy ýatdan çykarmasaňyz, kynçylykda da Hudaý sizi ýatdan çykarmaz diýipdir. Gülüp duqan her ýerde, toýuňda, jengelle, oturşykda, derýada, öz dostlaryň arasynda Hudaý ýada salsaň, Hudaý Taalaň haram edenine barmasaň, Hudaý Taala aýdypdyr, hoşlukda da men seni saklaryn diýipdir. Üçlenji, Peýgamberimiz aýdypdyr, "İ'lemu", biliň diýipdir. Doga edip duqaňyz, hawasyňyz pert bolsa Hudaý kabul etýän nädir diýipdir. Doga edip Hudaýa falan ya Arabiyya Türkmençe, pikiriňde başga ýerde bolsa, o dogadan doga bolmaz. Canu dil bilen bismillah edip Resulullah jana salavat edip ey bar Hudaýa diýsen, o doga 100 kabul. Hükmen. Yani Hudaýyň dergasyna barmaly, ýene bir adam boş gaýtmaly. Boljak zat der ahim. Inne ahirki sorag näme biz bir towar dogalamyz kabul bolanak? Bismillah. Oňa Peýgamberimiz aýdypdyr, bir de ahirki riwayet oňdan geçeýin. Ma min rajulin yad'u bi du'ain illa istujiba lah. Peýgamberimiz aýdypdyr, her kim doga etse, hükmen dogasy kabul edipdir. Ya dünýäsinde şu doga berilýär. Ogul gerek, gyýyz gerek, dünýäm bolsun, bazarym bolsun, tükanym bolsun, imtihanatym näme bolsun, näme bolsun, bir towar dogalaba. Bir, ya şu dünýäsinde berilýär. 2, ve imma ayyuddkhara fil ahireh. Ya şonu kıyamadyna goýýar Hudaý Taala. Inhe, hol sen aglap doga etipdiň, dünýede kabul etmäpdim, men Hudaý boş berýän nädir? Ine bir de ahiretde şoň sogaby diýjek. Şonda bende aýtjak, Hudaýa doga kabul bolmanyny şijre derece berýän bolsaň, ah men hiç dogamy kabul etmerdim daha onu diýip aýtjak. Ejiz bolýar. 2 boldy. Üçlenjisi, doga etse, bir dünýede dogasy kabul bolmasa, ahiretde de verilmese üçlenji ýoly şol etýän dogasy bilen Hudaý Taala başga afetleri men sowýan, ýa-da şoň günahlerini ýuýan nipdir. Haçan 2 zat bolmasa, biri ma lam yad'u bi ismin aw qati'ati rahmin. Şoň etýän dogasy günah bilen bolmaly. Haram zady doga etmeli.
Kulağımız gereğliğin. Düşüneylin görürüňe. Haram zady doga etmeler, ya falan doganın menen men kepleşmeyin. Falany näme bolsun dip dogan garnaşyndan çyrim. Ara kesilmeden çyrim doga etse, men onu dünýäsinde de kabul etmerin, ahiratyndan çyrim de kabul etmerin, oň menen günäsini de ýumaryn dipdir Hudaý Taala. Ýa-da ýene bir zat esse, dünýesi de ýok, ahiraty da ýok dogasyndan. O da näme? Aw yasta'jil, yaqul da'awtu rabbi famastajaba li. Rawahu at-Tirmizi. Ýa-da ay poy men doga etdim, Hudaý men dogany kabul etmedi diýse, oň dünýesinde de kabul etmerin, kıyamatda da sogaby ýok, hiç de öňünden çykmaýar ol adamyň dipdir. Bes doga etmeli, ey ahi, destez doa kerden medar. Ba icabet ya reddi u yetçekar. Ay diline dönen Mevlana. Sen wazifen doga etmek, Hudaý halasa kabul eder, halata etmer sana näme dipdir. Ey ahi, destez doa kerden medar. Sen zol yarvardadır dipdir. Ba icabet ya reddi u yetçekar. Hudaý özü biler dipdir, kabul eder etmez. Hulasa ya dünýäňde ya ahiratynda bize berjek dipdir. Haçan berse şonda bersin, Allahu ekber dipdir. İki zat bolmalylar, günah bilen doga etmeler. Bir de nämenkin bermedi diýsen, oň dünýesinde de kabul bolmaýar, ahiratynda da kabul bolmaýar dipdir. O hem sahabalara aýtdyr, ya Rasulullah, onu biz zol doga ediberersa dipdir. İden nuksir, onu biz zol doga eder dipdir. Ya dünýämiz ya ahiratymyz bolar dipdir. Hudaý Taala zol diläberersa dipdir. Rasulullah näme dipdir? Siz diläberseňiz Hudaý da bereberer dipdir. Hudaý Taala bahillal dipdir. Fallahu Taala ekser we atyab. Hudaý Taala dileşiňizden gowragyny berer, kärrägini berer dipdir. Rasulullah janyň sözi.